Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdyr baky bitirip ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şogun hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhamedow sany ulga markaly ministrler kabinetiniň mejlisine geçirdi. Onu döwlet başçylygymyzyň Balkany vilayatyna boljak iş saparyna taýýarlyk çäreleriniň maksatnamasyna garaldy. Salam hormatly ministr kabinetiniň agzalary, biz şu ministr kabinetiniň sany markaly mejlisine geçirýär. Meclis Balkan vilayatyny boljak iş sapary boýunça taýýarlanan resmi namalar serler Jeverle täze howamynyň düýüni tutmak Balkan awat Türkmeniň ak oý hem binasynyň açyş dawrasy bilen magly meseleleri şeýlem beýlik hem zor bolar, maslahatlaşar. Hormatly prezidentime sanly gomarkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başçylygynyň Balkan vilayatyna gödükçi edýän ornatary Berdimuhamedow söz berdi. Vice-premier ýurdumyzy durmuşyk ykdysat taýdan ösürmegiň çäklerini Balkan vilayatynyň tenagat düzümini işleňleşdirmek, şeýle hem hormatly prezidentimiň Balkan vilayatyna boljak iş saparynyň dowamyny geçirilmegi meýilleşdirilýän çäreler barada hatabat berdi. Bellenşýäli döwlet başçylygymyzyň ýygyderli aladaty netijesinde ýurdumyzyň ähli günjeklerini, şol sanyna Balkan vilayatyna tebitiň ilatynyň durmuş derejesiniň ýokurlandyrylmagyna, tebitde täze öýrümçilik we durmuş maksatly binalaryň gurulmagyna, şeýle hem vilayatyň senagat taýdan okunly ösürmegine gönükdirilen giň göçürli çäreler durmuşa geçirilýär. Şunun bilen baglykda vice-premier Jebel şäherçesinde täze halkara howa menziliniň düýbini tutmak hemde Balkanawa şäherine gurulan Türkmeniň Agoý binasynyň açyş dawrasyny ýokary guramaçyk derejesinde geçirmek bilen baglanyşykly işler hakyna hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, häzirki döwürde halkara ähmetli ulug üssaşyr geçirgiler hökümine karar edilen ýurdumyzyň ulug kommunikasiýa ulgamynyň ösürmegine, şeýle hem tebitleri durmuşyk ykdysat taýdan ösürmek maksatnamasynyň üstünlikli amala aşyrylmagyna we medeni durmuş maksatly binalaryň gurulşygyna möhüm ähmet berilýänini belläp, bu işleriň Balkan vilayatynyň hemme taraplaryň ösürmegine wajyp orun eýleýänini aýtdy. Şeýle hem döwlet başçylygymyz Balkan vilayatyna boljak iş saparynyň çäklerini meýilleşdirilen çäreleriň guramaçykly geçirmegi ugruna alınıp barýan taýýarlyk işleriniň netijelik häzete eý bolmalygyna ünsçekdi. Ýurdumyzyň aýratyna tebitleriň durmuşyna möhüm ähmeti bolan şanly wakalar, vilayatlaryň okunly ösüşiniň, halkymyzyň abadan durmuşynyň, gadanlayan netijeleriň we ýetiren sepketleriň aýdyň beýanly ulmalar. Hormatly prezidentimiz Balkan vilayatyna boljak iş saparynyň maksatnamasyny umuman makullap, bu wagtda vice-premier birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra ministrler kabinetiniň ýanynaky ulug we kommunikasiýa agentliginiň baş direktory Çakyw, hormatly prezidentimiň Balkan vilayatyna boljak iş saparynyň çäklerini meýilleşdirilen çäreler barada hatabat berdi. Bellenşýäli ýurdumyzyň ulug üssaşyr geçirgide hökümine ornuny pogturandyrmak ugruna Balkan vilayatyna ägir türlü işler amala aşyrylýar. Bu ýerde halkara ähmetli ulug menzilleriniň gurulmagy, tebitara gatnaşyklarynyň işleňleşdirilmegini, Türkmenistanyň iklimisi ulug şatra hökümindäki derejesiniň pogturandyrylmagyny şertlendirýär. Milli liderimiziň başlangyjy we ýygyderli tagallat netijesinde gurulup ulanmaga berilýän tenagat we durmuş maksatly binalar tebitiň sazyşykly ösüşini, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokurlandyrylmagyna üpçün edýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygynyň bellenýän ýylyna ulug logistik ulgamyna degişli täze binalaryň gurulmagynyň we olaryň gurulşygyna başlanmagynyň Türkmenistanyň iklimiň iri ulug logistik merkezi, Aziýa bilen Ýewropany birleşdirýän ýetat halky hökümine watanymyzyň eýleýän ornuny berkitmekde möhüm ädimdigine ünsçekdi. Hormatly prezidentime de dünýä jemgyýetçiliginiň ikrarnamasyny we gollawyny eýe bolýan netije başlangyçlarymdy, tebitde ähli derejede awadançylyk we durnukly şoň beýikliklerini kybap gelýän ýödary beýiklikli gatnaşyklarymyzy pogturandyrmakda möhüm ähmeti bolan deskanyň halkara howa menziliniň düýbini tutmak dawrasyna ýokary derejede taýýarlyk görmegi taşyrdy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow Balkan vilayatyna boljak iş saparynyň maksatnamasyny gözüňde tutulan medeni çäreler, şeýle hem hormatly prezidentimiň godul beren taşyklaryna laýyklykda taryhy ähmeti bolan şanly wakalaryň hormatyna gurulýan dawarlarda ýurdumyzyň tazyşykly ösüşiniň beýan edilmegi ugruna görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň okgunly ösüşini, aýratynda ata-babalarymyzdan miras galan medeni gymmatlyklarynyň bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni kämilleşdirilýändiginiň hemde döwre waplaşdyrylýandygynyň aýdyň şany bolan taryhy hikmeti wakalaryny nasibetli taýýarlanýan medeni maksatnamanyň üstünlikli durumça geçirilmegine jogapkärçilikli çemeleşilmeligini belledi. Halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna mühim ähmiýeti bolan medeni şäherlerde ýurdumyzyň sazlaşyk ösüşi, ykdysadyýetimiziň ähli puwdoklaryna gazanlýan üstünlikler we halkymyzyň bagtyarlygy öz beýany tapmalylar. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýazyp, hormatly prezidentimiziň ulul beren tarşyklarynyň ýerine getirişi, şeýlekem döwlet başlarymyzyň Balkan vilayetine boljak iş taparynyň çäklaryny meýilleşdirilen şäherlere görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, ähli urlarda bolşýaly tewitleriň ilim bilim ulgamyna başlanan düýpli özgertmeleriň üstünlikli durumça geçirilmek uğruna zerur tagallalaryň edilmeligine ünsçekdi. Şoňla baglanykda ötüp gelýän ýaş nesilleriň döwrewap bilim terbiýe almaklary bilen bir katarda olaryň hadaryň kenaryna amaty din jarşyny guramak meseleläriniň hemişe üns merkezinde saklanmalygyny tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow, hormatly prezidentimiziň ulul beren tarşyklarynyň ýerine ýetirişi bilen baglanyşykly häzirki döwürde Balkan vilayetiniň çäklaryna hereke edýän ýalňyş energetika toplumyna degişli ölümçük diskalarynyň işleri, ulgamyň düzümlerini häzirki zamanyň täsir tehnologiýalarynyň sany ulgamyň ornaşdyryşy barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, ykdysadyýetimiziň büniýatlaryň puwdogy bolan ýalňyş energetika toplumyna degişli düzümleriň işini kämilleşdirmek, tewitiň baý tebii gorlaryny özleşdirmek we senagat taýdan gaýtadan işlemek bilen baglanyşykly meseleleriň ähmiýetliligini belledi. Bu babatda vice-premiere anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew, hormatly prezidentimiziň Balkan vilayetine boljak iş taparynyň çäklaryna meýilleşdirilen şäherler o milli maksatnamysynyň gelip çykan wezipeleriň ýerine getirilişi, şeýlegem tewitiň owad ähmiýetkeşleriniň öňde boljak şany sellere görýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimize hatabat dinläp, o senagat toplumynyň düzümlerine durumça geçirilýän işleri döwrüň taran laýyk derejede kämilleşdirmek uğruna mundan meýläkde ýedigdiril tagalla edilmeligini aýtdy. Şoňla baglykda hojalygy ýöretmegiň häzirki zaman usullaryna we sanyl gomyň ornaşdyrylmagyna mühim ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu babatda anyk tapşyryklar berdi. Soňra vice-premier Pürçekow, hormatly prezidentimiziň Balkan vilayetine boljak iş taparynyň çäklaryny meýilleşdirilen şäherleriň guramaçykly geçirmek uğruna görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Bellenşäli hormatly prezidentimiziň taşygyna laýyklykda tewitde energi öpçünçiligi, ölümçük we durmuş maksatly binalaryň gurulşy bilen baglanyşykly meselelere mühim ähmiýet berilýär. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, ýurdumyzyň ähli ýerlerine bolşýaly Balkan vilayetinde de ilatyň durmuş ulgamyny kämilleşdirmek, şäherleriň we obalaryň elektrik energiýasi bilen öpçünçiligini häzirki döwrüň tarabyna laýyk derejede gowlandyrmak babatda vice-premiere bir näçe tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Hukukçylyk Geňeşiniň sekretary Amanow, tewitleriň ilatynyň amatly ýaşaýşy, ýöneljikli ähmiýeti ugruna derüw şertleri öpçün etmek boýunça alınıp barýan giňmeçerli işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimize hatabat dinläp, Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmagyň watançylar bilen geçen ýylyň dowamyna ýurdumyzyň dürli tewitlerine, şol sanyna Balkan vilayetine meýilleşdirilen şäherleriň ýokary derejede geçirmek ugruna degişli düzümler bilen birlikde zerur tagallalaryň edilmeligini belledi we bu babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylyjew, hormatly prezidentimiziň Balkan vilayetine boljak iş taparynyň maksatnamasy barada aýdyp, Balkanawa şäherine gurulyp ulanmagy berilýän 3000 orunlyk Türkmeniň Agoý binasynyň, şeýlekem onuň ýanyna 3000 orunlyk Tadaka jaýynyň açyş tawrasyna, şonuň ýalyna şol ýerde geçirijek toý tadakasyna görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Meýilleşdirilen şäherleriň ýokary guramaçyk derejesini öpçün etmek maksady bilen degişli ministrlikler we puwdoklaryň durmuş edaralary bilen birlikde zerur işler geçirildi. Hormatly prezidentimize hatabat dinläp, Balkan vilayetinde täze gurulan Türkmeniň Agoý binasynda meýilleşdirilen şäherleriň ýokary derejede geçirilmegi ugruna zerur tagallalaryň edilmeligini belledi. Gurulýan dawarlar ýokary derejede guramaçykly geçirilmeliler we dawara gatnaşçylara edilýän hyzmatlar häzirki döwrüň taraplaryna laýyk gelmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Bu babatda vice-premiere bir näçe tapşyryklar berdi.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Daşary işler ministri Meredow şu ýylyň 15-nji 16-njy iýulyna Özbegistanyň paýtagty Daşkent şäherine geçiriljek Merkezi Aziýa we Günorta Aziýa tebitleýin özara baglanyşyk, wekimler we mümkinçilikler ady bilen ýokary derejedäki halkara maslahatynyň geçiriljekdigi we oňa görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Bilinçäli ýokary derejedäki halkara maslahaty Merkezi Aziýanyň ýurtlarynyň arasynda ulug logistika, energetika, sügda, öňümçilik, maýy goýum, täsil tehnologiýalar we medeni insanperwer ogullarda gatnaşyklaryň ösürme bilen baglanyşly meseleleri öz içine alýar. Şeýleki maslahata 40-dan urak ýurtdan, şol sanyna birnäçe halkara guramalaryndan wekiller gatnaşar. Onun dowamyna sügda we ulug medeni insanperwer gatnaşyklaryny ösürmek, sebitleýin howpsuzlyk ogullary boýunça mejlisler geçiriler. Vice-premier halkara maslahatyna gatnaşjak Türkmenistanyň wekiliýetiniň düzüm barada maglumaty hormatly prezidentimiň garamagyna götürildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyň Merkezi Aziýanyň ýurtlary aýratynda köp ýyllyk hyzmatdaşlyk we hoşnýetli goňşuluk gatnaşyklary arkaly baglanşýan Özbegistan bilen netijeli gatnaşyklary ösürýäniňi bellädi. Şeýlekem döwlet başlarymyz tebitiň ýurtlary bilen ýygjam gatnaşyklaryň işleňleşdirilmegine, tebitary derejesinde hyzmatdaşlygyň çäklerini, ýödary tejribe hemde mühim maglumatlaryň alşylmagyna aýratyn ähmiýet berilýänini bellädi we Daşkentde geçiriljek halkara maslahatyny Türkmen tarapyndan gatnaşjak wekiliýetiň düzümini tasdiklady. Tanly ulgam arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisinde soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atahaliýew hormatly prezidentimiň Balkan vilayatyna boljak iş saparynyň çäklerini Jebel şäherçesinde täze halkara howa mendiliniň düýbüni tutmak hemde Balkanabad şäherine Türkmeniň Agoý binasynyň açyş dawarlaryna görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Şeýlekem häkim vilayatyň ähli ilatynyň arkada prezidentimiň iş saparyna sabyrsyzlyk bilen garaşýanlyklaryny aýratyn bellädi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, tebitiň durmuşynda mühim ähmiýeti bolan giňmeçili dawarlaryň ýokary guramaçyk derejesinde geçirilmegi ugruna hemme taraplaryň taýýarlyk işlerine mühim ähmiýet berilmeligini bellädi. Gurulýan dawarlar ýurdumyzyň ösüşleriň benetliklerine tarap önämli gadam urýanlygynyň, tebitleriň sazyşly ösüş ýolyna düşenliginiň aýdyň beýany öwrülmeler diýip hormatly prezidentime aýtdy. Bu babatda häkime birnäçe anyk tawşyklar berdi. Soňra döwlet başlarymyz mejlise gatnaşyga ýüzlenip, mukaddes garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk bayramyna taýýarlygyň çäklerini, amala aşylýan işleriň ýokary hil derejesiniň üpsün edilmeligine, olaryň döwrüň tarapyna laýyk derejede gurulmalygyna mühim ähmiýet berilmeligini aýtdy. Hormatly prezidentimiz Balkan vilayatyna boljak iş saparynyň ýurdumyzyň sebitlerini durumjy ykdysadyň ösürmegiň, vilayatyň senagat taýdan kuwatlanmagyna, mühim ähmiýeti bolan deskalaryň gurulşygyny şartlandyrmagyň ýolyna mühim ädime öwrüljekdigini anam bildirdi. Şonuň bilen baglykda vilayatyň sebitiň ulug üssaşyl geçen öz hökümine gorny pugturandyrmak meseleleriniň uly ähmiýetiniň bardygyny aýdyp, milli liderimiz bu ýerde ulug logistika düzümine degişli toplumlaryň iýdigderli düredilejekdigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz saparyň çäklerini meýilleşdirilen çärelerin ýokary guramaçyk derejesine öpsün etmek bilen bir hatarda onuň medeni maksatnamasyna mühim ähmiýet berilmeligine ünsüjekdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň ähli ýerlerine ilatyň durmuş üçin degişli meseleleriň hemişe üns merkezinde saklanmalygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz taparyň çäklerini meýilleşdirilen çäreleriň ýokary guramaçyk derejesiniň üçin edilmegi, oňa gatnaşýanlar üçin derul mümkinçilikleriň düredilmegi bilen baglanyşly meselelere hemme taraply initatda çemleşilmeligini bellädi. Jebel şäherçesinde täze halkara howa mendiliniň düýbüniň tutulmagy, ýurdumyzyň bolşýaly Balkan vilayatynyň halkara derejeli ulug üssaşyl geçirmegi hökümine ornunyň pugturanýanyny aňladýar. Bu bolsa Türkmenistanyň gyzyklanma bildirýän ýurtlary bilen işçiň hyzmatdaşlyklarynyň ösürmegine giň ýol açýar diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Umuman häzirki döwürde ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan giňmeçili özgertmeleriň ýurdumyzyň okunleşine, halkymyzyň bagtyarlygyna gönükdirilendigini belläp, döwlet başlarymyz taparyň çäklerini guraljak çäreleriň ýurdumyzyň täze taryhyna mühim takypany ýazjakdygyna anam bildirdi. Tanly ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da birnäçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary şonuň bilen sanly ulgam arkaly mejlisimizi geçirip gutarýar. Men siziň her biriňiz alyp baraýan işiniňizi, ul üstünlikleri hem saparyň şogly bolmagyny arzu edýär. Sağ olun.
Şogun Oğuzhan Köşkler toplumuna hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedov Xitay Halk Respublikasynyň Daşary işleri ministri Van Yini kabul etdi. Ol düýün Türkmenistana 2 günlük resmi sapar bilen geldi. Doşuga Xitay Halk Respublikasynyň Türkmenistana adatdan daşary dowlat elçisi Siyan Naçen gatnaşdy. Xitay Halk Respublikasynyň Döwlet Geňeşiniň agdaty, Xitay Halk Respublikasynyň Daşary işleri ministri wagt tap kabul edenligi hemde döwlet tarih hyzmatdaşlarynyň mühim meselelerini ara alyp maslahatlaşmagy döredilen mümkinçiligi üçin hoşarlyk bildirip, hormatly prezidentimize Xitay Halk Respublikasynyň başlygynyň mehirli salamny hemde türkmen halkyna bagt we awadançyk baradaky arzuwlaryny ýetirdi. Hormatly prezidentimize mehmany mehirli mübareklep, Xitaýyň daşary syýasat idarasynyň ýol başlygynyň bir saparyna Türkmenistan bilen Xitay Halk Respublikasynyň arasyndaky däp bolan dostlukly, hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklaryny ösdürmek ýoluny möhüm tapgyr hökümini garalýanyny bellädi. Milli liderimiz dostlukly ýurduň başlygyny iň gowy arzuwlaryny ýetirmegi hajat etdi. Hemde oňa biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky dostlukly we netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny puýtrandyrmagy, uly sarpa bilen garaýanlygy üçin minnetdarlygyny beýan etdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz Xitay Halk Respublikasynyň başlygyna şu ýyl Xitay Kommunistik Partiýasynyň döredilmeginiň 100 ýyllyk senesiniň bellenmegi münasibetli gutlawlaryny beýan etdi. Kommunistik Partiýanyň ýol başlygyna Xitay halky bir asyryň dowamyny uly we üstünlikli ösüş ýoluny geçdi. Xitaýyň hökümeti Türkmenistan bilen hemme taraplaryň gatnaşyklary puýtrandyrmaga aýratyn ähmiýet berýär. Türkmenistan dünýä ykdysadyýety üçin şu çylşyryny döwürde durmuş ykdysady üçin durnukly depkinlerini saklaýar. Häzirki döwrüň wajyp meselelerini çözmäge düýbünden täze çemeleşmeler görkezýär. Türkmen lideriniň 2021-nji ýyly paragatçyk we anaşmak ýyly diýip eglan etmek baradaky başlangyjy öňe sürmegim munyň aýdyň subutnamasydyr. Bu başlangyç dünýä birleşigi tarapyndan gollanýly hemde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürüýte kararnamasy bilen berkidildi diýip mehman bellidi. Döwlet başçylygy we Xitaýyň daşary işleri ministri taraplaryň iki taraplaryň hemde köp taraplaryň esasy iri halkara guramalarynyň we awraýly sewit düzümleriniň çäklaryny mundan meýlekde asynçykly gatnaşyk etmäge gyzyklanma bildirýäni aýdyp, iki döwletiň halkara gün tertibiniň esasy meseleleri boýunça garaýşlarynyň ýakynlygynyň ýa-da gabat gelýäniniň öýdara bähwide kybap gelýän gatnaşyklary ýola goýmaga ýardam berýänini bellädiler. Ýurdumyzyň beýik ýüpek ýoluny täze ýagdaýda gaýtadan dikeltmek boýunça başlan strategiýasynyň hemde Xitaýly hyzmatdaşlaryň bir guşak bir ýol taslamasynyň uly ähmiýeti edigi bellenli. Şol başlangyçlar umumy taryhy ýörelgelere esaslanýar we döwletleriň hemde halklaryň awadançylygyna we rewajlygyna hyzmat edýär. Diýipetdeşler gözbaşyny asyrlaryň jümmüşinden alqaýdýan Türkmen-Xitay gatnaşyklary meselesine geçip, soňky ýyllarda döwletary gatnaşyklarynyň okgunly ösüşi eý bolýanyny bellediler. Birlikdäki möhüm taslamalar, şol sanna Türkmenistan-Xitay transmilli gaz geçirsiniň gurulşynyň taslamasy munyň aýdyň netijesidir. Doşuň çäklerine netijeli döwletary gatnaşyklaryny mundan meýlekde ösdürmäge esas çemeleşmeler beýan edildi. Şu ýylyň 6-njy maýyna telefon arkaly geçirilen söhbetleriniň başyna hormatly prezidentimiz we Xitay Halk Respublikasynyň başlygy tarapyndan gatnaşyklaryň derejesine ýokary baha berildi. Ma'lum bolýarly, iki döwletiň başçylary fiýady diplomatik, feodal ykdysady we medeni insanperwer ulgamlarda diň hukuklyk hemde öýdara bähwitlik ýörelgeleri esasynda döwletary gatnaşyklaryny ösdürmek, şeýlegem Türkmenistan bilen Xitaýyň arasynda hyzmatdaşlygyň 5 ýyl üçin maksatnamasyny işläp taýýarlamak barada alanyşdylar. Bu maksatnama hyzmatdaşlygyň öýdara alanyşlaryň uglary boýunça anyk taslamalary we çäreleri meýilleşdirmäge hemde ýygyderli amala aşyrmaga mümkinçilik berer. Däp bolan ýalňyç energetika we ulug kommunikasiýa toplumlary hemde salgy goraýyş, maglumat, ara gatnaşyk, ýokary tehnologiýalar, kosmos ulgamlary we beýlikler wajyp oglaryň hatyryny görkezildi. Şol ulgamlarda öýdara tagallarlary birleşdirmek möhüm ähmiýete eder. Kanun çykarjy idaralaryň arasynda da asynçykly gatnaşyklaryň ýola goýulanlygyny kanagatlanma bilen bellenildi. Türkmenistanyň mejlisiniň we Xitay Halk Respublikasynyň halk wekilleriniň bütün Xitay ýygnagynyň parlamentary dostluk toparynyň döredilmegi munyň aýdyň subutnamasydyr. Tutuş dünýäni gurşap alan howply koronavirus ýokanjyna garşy birlikde görüşmek meselesi hem ara alyp maslahatlaşdy. Taraplar tutuş adamlarda howp salýan COVID-19 pandemiýasyna garşy görüşmekde toplumlaryň oňun tejribäni alşmak bilen lukmançyk ulgamyny mundan meýlekde asynçykly hyzmatdaşlyk etmäge meýilliklerini tasdikladylar. Doşuň ahyryna hormatly prezidentimiz Xitay Halk Respublikasynyň daşary işler ministrine minnetdarlyk bildirdi we Xitay Halk Respublikasynyň başlygyna bir jan saglyk, onuň syýasy we döwlet işine uly üstünlikler hemde ony Türkmenistanda görmäge şatlyk baradaky inandyrmalaryny ýetirmegi haýat etdi.
Duşlukdan soň mihman habarçlamada şeýle gürünmerdi. Onuň aly kedireti Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen üren netijeli duşugmady boldy. Ol hoş niýetli we mehirli ýagdaýda geçdi. Men hormatly prezidente Hytaý Halk Respublikasynyň başlygynyň salamyny we iň gowy arzuwlaryny getirdim. Hormatly prezidentim öz nowatyny Hytaý Halk Respublikasynyň ýol başçysyna mehirli salam ýolady. Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy hemde Türkmenistanyň prezidenti dostlukly gatnaşyklary we öýdary anaşmak ýoly goýdular. Biziň liderlerimiziň ýol başlygynyň hut strategik ugry Hytaý türkmen gatnaşyklaryny ösürmek üçin ygtybarly kepil bolup durýar. Duşuň başynda hormatly prezident Hytaý türkmen hyzmatdaşlygyny hasa ilerletmek barada üren möhüm pikir aýtdy. Hytaýyň we Türkmenistanyň arasynda dostlukly däpleri, Kyrgyzstanyna bir goşmak, bir ugur başlanygyny dowam etmek hemde beýik güpek ýoluny dikeltmek boýunça hyzmatdaşlyk giňeltmek barada wezipe goýdy. Şeýlekem hormatly prezident ýakyn wagtda iki ýurduň arasynda hyzmatdaşlygyň 5 ýyllyk maksatnamasyna gol çekilmeginiň möhümdigini, şeýlekem gazy ulgamyna uzak möhletleýin, durnukly, öýdary beýikli hyzmatdaşlygy giňeltmegiň wajypdygyny belledi. Hormatly prezident iki ýurduň strategik hyzmatdaşlygyny täze mazmun bilen baýlaşdyrmak üçin maglumatlar, ara gatnaşyk, ýokary tehnologiýalar, kosmos ulgamlaryna hyzmatdaşlyk giňeltmegiň möhümdigini aýtdy. İki ýurduň liderleriniň ýol başlygyna dostlukly ýurtlaryň strategik hyzmatdaşlygynyň halklarymyzyň beýikliklerine geljeginiň uly boljakdygyny bellemeli. Şu ýyl Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygynyň bellenmegi münasibetli pursatdan peýdaranyp türkmen halkyny tüýs ýürekden gutlaýan. Biz hormatly prezidentiň ýol başlygyna jemgyýetde sazlaşygyň we durnuklygyň, ykdysady ösüşiň dowam edip, ýylatyň hal ýagdaýynyň ýygyderli ýokarlanýanyny görýäs. Bir tarap döwlet hökümine Türkmenistan dünýä giňişligini eýleýän orny giňeldiýär. Biz Türkmenistan bilen hoşniýetli dostlar hemde ygtybarly hyzmatdaşlar bolmagymyzy dowam ederiz. Sag bolun. Taparnyň şäherlerine Hytaý Halk Respublikasynyň döwlet geňeşiniň agdaty, Hytaý Halk Respublikasynyň daşary işler ministri, vice-premier, daşary işler ministri Meredov bilen bolan duşuň başyna giň ugurlary öýtüşini alýan we iki taraplyň görnüşde bolşýaly, köp taraply esasy taýyşykly ösürilýän diýip bolan döwletary gatnaşyklaryny mundan meýlekde ösürmegiň meselelerini ara alyp maslahatdaşlar. Şeýlekem duşuň başyna netijeli häsiýetde ösürilýän türkmen Hytaý fiýaty gatnaşyklarynyň ýokary dereje eýdigi kanagatdan bilen bellenildi. Şonuň bilen baglanykda daşary fiýat idaralarynyň derejesindäki ýygyderli gurulýan gatnaşyklary dowam etmäge bolan iki taraplyň gyzyklanmalar beýan edildi. Bilelikdäki işin köp ýyllyk tejribesi we sowda ykdysady pudokdaky öýdary beýikli hyzmatdaşlygyň ösürülmegini şertlendirýän iki taraplyň mümkinçilikler iki döwletiň arasyndaky ýygjam gatnaşyklary işleňleşdirmek üçin oňun şertleri üçin edýär. Ýalňyç energetik ulgamy öýdary gatnaşyklaryň möhüm ugry hökümine görkezildi. Türkmen gazynyň Hytaý Halk Respublikasyna ýeberilýän ugry bolan Türkmenistan Hytaý gaz geçirsiniň gurulşynyň 23 ýyl taslamasynyň üstünlikle amala aşyrylmagy iki taraplaryň tagallalaryň aýdyň netijesidir. Ulagulgamy iki taraplaryň gatnaşyklaryň geljegul ugurlarynyň hataryna görkezildi. Şunda umumy taryhy binýatlary esaslanýan hemde döwletleriň we halklaryň awadançylygyna we gülläwetine gönükdirilen ýurdumyzyň beýik güpek ýoluny dikeltmek babatynaky başlangyjynyň hemde Hytaýly hyzmatdaşlaryň bir guşak bir ýol taslamasynyň ähmeti bellenildi. Telekommunikasiýa ulgamy, tenagat pudogy, oba hojalygy, tany tehnologiýalar we beýlikler hyzmatdaşyň geljegul ugurlary hökümine görkezildi. Şeýlekem iki ýurduň işewur düzümleriniň arasyndaky güni gatnaşyklary pogturandyrmak üçin ägir türlü mümkinçilikleriň bardygy bellenildi. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiziň buýrugyna laýyklykda şu ýylyň maý aýynda Türkmenistanyň wekiliýetiniň Hytaýa bolan saparynyň çäklerine geçirilen duşuklaryň we gepleşikleriň netijeli häsiýeti eýe bolandygy bellenildi. Ansan perwer gatnaşyklary şol sanyna alam bilim we medeniýet ugry boýunça hyzmatdaşlyk Türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň möhüm döwri bolup durýar. Talyk goraşylgymynaky öýdary gatnaşyklary berkitmek, häzirki döwrüň ýagdaýyny, Kyrgyzstanyna dünýäde dowam edýän koronavirus pandemiýasy bilen şertlendirilen ýagdaýy nazara alanyňda aýratyn möhüm hasaplanýar. Bu wagtda lukmançylyk ilminde we onuň işine tejribe alşmagy höwetlendirmek zerur hasaplanýar. Şonuň bilen birlikde Türkmenistan bilen Hytaýyň awraýly halkara guramalarynyň ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerine, şeýlekem Merkezi Aziýa Hytaý görnüşini işleň hyzmatdaşlyk edýänligi bellenildi. Hytaý Halk Respublikasyna milli liderimiziň alyp barýan daşary siýasatyna we ähli paragatçylygyň, howpsuzlygyň berkidilmegine, netijeli hyzmatdaşlygyň ösürmegine, tebit we ähli netçerde durnukly ösüş maksatlaryna getilmegine gönükdirilen dörejilikli başlangyçlaryna uly golluk berilýär.
Duşuň jemleri boýunça Türkmenistan bilen Hytaý Halk Respublikasynyň diýip bolan dostluk we deň hukukluk, birek-birege inançmak hemde öýdara bäxwetlik esasy ýoly goýulýan hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna agrarlygyny tasdiklaýan bir näçe resmi namalara gol çekildi. Şeýlekem saparynyň çäklaryny Hytaý Halk Respublikasynyň Daşary işler ministriniň Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Hytaý komitetiniň Türkmen tarapyndan başlygy Serdar Berdimuhammedow bilen duşugy boldy. Mähirli, dostlukly ýagdaýda geçen duşuň başyna söhbetdeşler soňky ýyllarda taraplaryň öýdara tagallarlaryň netijesinde strategik hyzmatdaşlygyň derejesi berilen Türkmen Hytaý hyzmatdaşlygynyň häzirki ýagdaýyny we geljegini ara alyp maslahatdaşlar. Amomy pikire görä häzir Pekin we Aşgabat döwletara gatnaşyklarynyň has oňoýly görnüşini işläp diziler. Ol her tarapyň milli bäxwitlerini hemde beýik güpek ýol döwründen bäri dostlukly we anamly gatnaşyklar bilen bagly bolan Türkmen we Hytaý halklarynyň hoşniyetliligini nazara almak bilen ýöňde durýan wezipeleri utgaşdyrmaga mümkinçilik berýär. Bellenşäli şuýlyň maýyna Türkmenistanyň prezidentiniň hemde Hytaý Halk Respublikasynyň başlygynyň arasynda bolan telefon arkaly söhbetdeşiň başyna gadandan alaşyklar, şonuň ýalyda şol aýda Hytaýyň Sian şäherine geçirilen gepleşikler iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde şol sanyna iri halkary we sewit guramalarynyň çäklaryny üstünlükli gurulýan gatnaşyklara täze tergi berdi. İki ýurdun öýdara gatnaşyklaryna sewda ykdysady, ýalňyç energetika, ulug kommunikasiýa we medeni insanperwer ulgamlary has möhüm bolup, şol ugurlarda hyzmatdaşlyk iki dostlukly döwletiň öýdüşiniň ileri türýän ugurlaryna doly hybap gelýär. İki ýurdun milli ykdysadyetleriniň beýleki möhüm ulgamlaryny da hususan dokma, himiýa, azyk synagaty, owagyjylyk toplamy we beýleki ugurlarda birlikdäki işleri dowam etmäge gyzyklanma bildirildi. Bu wagtda hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Hytaý komitetiniň üstüne uly wezipeler ýüklenýär. Ol bar bolan ykdysady we eksport kuwatyň netijeli amala aşyrylmagyny, has ýakyn hyzmatdaşlyk üçin şertleriň döredilmegini hemde ýoly goýulan iki taraplaryň gatnaşyklaryň hasy ösürilmegini ugry edinýär. Türkmen lideriniň alyp barýan iň gowy dünýä tejribesiniň we innovasiýon tehnologiýalarynyň çekilmegini ugry edinýän açyk gaplar syýasatyna Hytaýyň işegur toparlarynyň wekilleri uly gyzyklanma bildirýärler. Taraplary soňky ýyllarda birlikdäki möhüm tassamalar bilen berkidilen işen gatnaşyklary gollamak üçin iki taraplaryň duşuklary iýigderli geçirmegiň möhümdigi barada bir pikire geldiler. Duşuň ahyryna taraplar köp asyrlyk dostluk diýiplerini hemde Türkmen we Hytaý halklarynyň arasyndaky anama dayanýan netijeli döwletara gatnaşyklarynyň iýigderli ösüriljekdigine anam bildirdiler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtatymyz Aşgabat şäherinde şuň 13-nji iýulda saat 20-den 14-nji iýulda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistan howa maglumatynyň berýän habar bilen tanış bolun. Balkan vilayetine ötkäp duran bulutly howa bolup gündüzüne az kem ýağşar ýellerim çakma mümkin. Demir gün ordan telesekunda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa gecetine 23-28 gradus maýyl, gündüzüne 33-38 gradus ysy bolar. Ahal vilayetine ötkäp duran bulutly howa bolup gündüň ahyryna vilayetyň dagy etraplaryna az kem ýağşar ýellerim çakma mümkin. Demir gün atardan telesekunda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa gecetine 23-28 gradus maýyl, gündüzüne 33-38 gradus ysy bolar. Mara vilayetine ötkäp duran bulutly howa bolup demir gün atardan telesekunda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa gecetine 22-27 gradus maýyl, gündüzüne 36-41 gradus ysy bolar. Leva vilayetine ötkäp duran bulutly howa bolup demir gün ordan telesekunda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa gecetine 22-27 gradus maýyl, gündüzüne 36-41 gradus ysy bolar. Daşary vilayetine ötkäp duran bulutly howa bolup demir gün ordan telesekunda 8-13 metr ýetýän şemal öter. Howa gecetine 18-23 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maýyl bolar.
Paytahtymyz Aşgabatda ütkapdyran bulutly hawa bolup günüň ahyryna az kim ýagşýar. Demirazy günatardan telesekundy 9-11 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 26-28 gradus, gündüzine 34-36 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 14-nde magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlary häzirki wagtda Tomuz pasynyň dowam edýän günlerini howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýetiş şöhlesiniň adamlaryň saglygyna ýetirgen yaramaz täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynam saat 11-den 17-çe güýçli bolýar we günüň gyzgyny howry saat 20-çe dowam edýär. Şeýlede howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň kadadan 8 oturum artmagy bilen howa şertleriniň adam bedenine ýetirgen täsiri artýar. Şuň bilen baglykda howanyň oňaýsy täsirleriniň öňüni almak üçin agazy burun örtüklerini ulanmagy, hemem Tomuz pasynyna günüň ýetiş şöhlesinden gorunmagy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berk berja etseňiz öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemgyýet berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşlere beslenýär. Ähli ötüşlüň özeninde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.